2025-nji ýylyň ýene bir owdun jaýlaryň biri. Assalamu alaykum eziz musulman doganlar, armanda gowum ýagdaýlaryňa. Nisibedenden täze jaýlaryň biri çykdy. Padowyski 4 komut 3-nji etaż. Haýta kırman gel abzora başlaly. Like meýatdan çykarma seredin. Bäri zaly prosto nol edilen, hemme işler nol edilen de onda arkaň girip ýaşaýarmeli. Troýkosy, hemme zatlary bar, pollar, parket, bäri telewizionamyzdan alyp, bäri telewizionamyzdan täze telewizorymyz bolýar, men 55 telewizorymyz, bäri tuğlamy, pastavka atlamy hemme zatlar MDF'den goýulan, stenerlerimiz de onlar dekorasiýny stenerler bolýar, owdun, gata owdun jaýlanýar, nesibedenden. Sergel bir hoşgaň okudym. Täzeden bäri keçýäňiz, bir hoşgyjy bolýar, gapymy demir gapy bolýar, geldiňiz, eşejeklerini assaňyz, stronç gapyny köşkden goýduňyz, ýarkaýyn geçip bermeli. Bärilerim sered näme owdun etdi, tugolamy. Tok, suw, gaz, hemme zatlarym nol edilen de onlar gel, täzeden bäri bir hoşgyň bolsa nähil owdun. Kuchня, gel bismillah. Täzeden bäri keçýäň, bäri kuchня bolýar, kuchня alt adam hemme zatlar ediler. Bäri kuchnyň garniturymy, bäri keçýän kuchnyň buýjupdy, paket de onlar hiç satmak gerek. Bäri paket, pasta moşumy da gaz plita, naporny sözi ýok. Ejelemiz üçin, ýolumyz üçin iň gowur ýani kuchny zona bolýar. Bäri haziny, hitaç haziny paket televizyonamyzda opşy jaýda 5 sanyk telewizorymyz bar. Patologda onlar 4,5 gel bir hoşgaň bolsa serine owdun, gata owdun jaýlaryň biri. Esasam men nime öwren, jeskiň öwren. Täzeden bäri keçýän bäri jeski. Ak renk edipdir, gyýjaga şuň oglunju üçin tapag diýip 3 sany spanyň garnitur goýupdyr. Üýş edilýän ýer, 2 sany studiýa şetine, onda men pozisiýon getirip berer. Bärde stroň şkafymyz, mistisin akurat edipdirler, tugulamy arka tarabynyň telewizionamyz bar. Telewizionamyz seredin. Bärde saçlarlayan yer jazyň, saçlaryň zaradyň okuw ýa işe gidibermeli. Gelini spanyň orkoýan ýa-da mihman jaý. Seredin. Bäri keçýän bäri mihman jaý bolupdyr. Bäri gönstron şkafyny garşalýar. Atjelli tualet banýamy görköz. Kafyly zatlar üçin edilen gowjy bolupdyr. Bärde hemme komutlarda telewizionamyz bardyr. Çiýlerleri paşty paketdir de onda. Çiýlerine söz ýokdur. Gel. Derine owdan hemme zatlarym nol edilen de onda. Gaty işlerini ökdüken usulun ellerine sağlık. Bäri opşy tualet banýa. Spany dogry maýdan renkine bar, gaty gowurdum. Ak renk kaskazat näme biziň arasda döwledimiz ýatlaja. Owdun spany garniturymyz, hemme zatlarym paşty, hemme paket. Hiç kim bir siňe bir çiý bilen goýmady. Bärde telewizionamyz, Wi-Fi hemme zatlarym çekilendir de onlar. Bärde owdun stron şkafyň bolýar. Kvadrat da onlar. Kvadrat 180 kvadrat dokumentlary taýyn propiskada boşdur. Indi bahaýagdy 165 hökman oşup bolar. Uza haramyň aşagda nomuny goýan arkaň habarlaşýar, hemme musulman da onda. Şuňlar owdun jaýlar almak disip etsin. Sag bolun.